Ahal vilayetine geçirilen Akkergon dawarasynyň başy vilayetin Akbody etrafynyň ýa-ni şähernäki medenet öýüne harmanyňda bereket edelmen Babaday Hanratly geňiş maslahaty bilen başlandy. Maslahatda çykyş edenler ýurdumynyň gülläp edişlerine täzeden şan beren Berkara döwletiň täze ýamynyň galkyşdygynyň şu ýylynda Ahal vilayetiniň edelmen Babaday Hanlarynyň agaltynyň bul hasyny ösdürip yetişdirenliklerini bu soňç bilen bellediler. Soňra paýta ýygymyna bismillah etmek dawarasyny atmadylar. Oň geçirilýän ýerine welaýatyň Akbody etrawynyň özümli toprak daýhan hojalygynyň agaltynyň göz dokunurjy bol hasyly ýetişdirilen gowaşaly meýdanyna geldiler. Şu ajaýyp portatda Akkergon dawara atnaşmany welaýatyň çarkynjynyň gelen dili senali il silerli hormatly ýaşullar paýta ýygymyna bismillah etdiler. Ediz Allah'ım, pehim payhas ummani Mahtumul Pırağıylı'nın bu mübarek sehetliğinde hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Hazret Erdarymyzyň paýta ýygymyna beren ak patasyna ruhlanyp paýta ýygymyna girişýän bereketli ahal welaýatymyzyň zähmetkeş daýhanlaryna Baba daýhan ýar bolup Dawud peýgamber howandar bolsun. Ya yaradan Allah'ım, özüň bereketine bereket goşup daýhanlarymyzyň ihlas bilen bereketli toprağımızda yetiştiren ağaltının bol hasyny soň hanasyny çelini isripsiz ýygnap, watan harmanlaryny tawsyryp, döwlet öňündäki paýta borçnamalarymyz üstünlikli ýerine ýetirip, şanly garaşsyzlygymyzyň 33 ýyllyk toýuna zähmet ýeňişleri barmakly özüň meýetleri ýurdumyz parahat, illerimiz aman, ýyllarymyz bereketli, saçaklarymyz ırsgal döwletli eýle. Amin. Ya Rabbel Alemin. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Harmanına bereket, rahman, azar kadağında. Harmanına bereket, kadağında, harmanına bereket, edelim, Ýerde pederlerimizden gadenden gelýän ýol ýörelgilerine laýyklyda paýhasly ýaşullaryň paýta ýygymyna bismillahyna iýleşlemediň köpçüliklerin goşulmaklary öýel boşda tebiga sağlaşygy emele getirip, emelerde galyp joşdurjy duýgular oýardy. Asalandan ýüri geldi ýygymçy gyýlaryň ýygan paýtalary gapanyna çekilip, olaryň hormat prezidentimiň tatyny alyp beren ýüri töterkeklere goýup duran pursatlaryny synanynda şöhratly ýyllarymyzyň biri-birinden bereketli gelýänine gowunjyň artýar. Soňra dawara medenet we sungat işgärlerini çykyşlar bilen ulaşyp gitdi. Olaryň bugünkü dawaraly pursatda ata watanymyzy mukaddes ýurt garaşdyrylmady, baky bir taraplanmady. Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyň we hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Erdarymyň ýyl ýurtkem umumy adamlar behbetli amal aşyrýan sahawatly işlerini, beýik zähmetler bilen agaltyndan dagy ýasaýan hasyl ustaatlaryny belen turukda basp edip ýerine ýetiren aýdym sahalarlar tanslaryny hoş awady alyklary ýaňsarly. Paýta ýygymynyň başlanmagyna başlanan çeýranyň gurulyny ýerine hormat prezidentimiň agatyn ustaatlar üçin satyn alyp beren paýta ýygyjy maşinlarynyň we paýta daşaýjy awtoulaklarynyň hatarlanyp goýulmagy göwn goşungan atlanlarya. Paýta ýygymyna girişilen ilkinji günde Ahal vilayet polisiýa müdürlüğiniň ýanyň howpsuzlygy bölüminiň guramyna geçirilen düşündürüş işlerim işçek häýaty eýe boldy. Bu ýerde Akkergon dawarasy münasibetli geçirilen sergem hemmeler üçin gyzykly boldy. Giňge öwrümli guralan sergi mehriban ata watanymyzyň dünýä ösüşleri bilen aýakdaş gidýanynyň aýdyn güwäsi bolup köňüllere nur çaýdy. Dokma önümlerinin görkezilmegi, dutar saat guralanyň ýasalyşyny görkezýän senetkarlar ekonomik guralarynyň we hojalygyna ulanýan durly görnüşli gap-gaşlaryň ýasalyşyny görkezýän ustalar kimde milli şaýsepleri ýasaýan zergärler öz ajaýyp işler bilen dawara aýratyn ýaraşyk berdiler. Welaýatda Akkergon dawrasyna başlanyp geçirilen bugünkü giň gowrunly sergide paýtanyň we däneli ekinleriň tokumlarynyň beýleki dökünleriň paýta pili önümleriniň hemde welaýatyň suw hojalygyna degişli enjamlarynyň görkezilmegi, ter, gök, bakçı ekinlerinin, çörük önümlerinin, durlu görnüşlerinin goýulmagy täsiri boldy. Şeýle bir ýerde eli süýji aşpedleriň ustaatlygyny taýýalan milli tagamlary dawara atnaşlaryň ünsüni önüne çekip, olaryň milli buýsunçlaryny has tartyrdy. Dawarada welaýatyň beden terbiýe we sport baradaky baş müdürlüğiniň sportyň durly ugrlary boýunça guran ýarışlarym diýseň çekilişli hemde gyzykly häsiýete eýe boldy. Soňra ak patrak bolbaşylan ak hanylara görenen gowaçaly atyllardan ugran üstü ak altyn ýükli hatar gurap barýan awtoulag we üstü paýta ýükli düýe kergenleri Akkergon dawrasynyň welaýat derejesine geçirilýän ýerine tejini etrawynaky 40 000 tonna tokumlyk
ýok, paýta çigidine gaýtadan işleýän altyn asır paýtalar salajy kärhanasyna geldi. Bu ýerde gapana çekilip awta uluglardan düşürilen paýtanyň arasalanmagy, täze hasyrlan tekel wagtda ak altynyň dag diýen harmanyň döremegi, şu göwün götürji pursatda bu ýere gelen hormatly ýaşullaryň bu harmandan täze hasyrly illerini alyp ýaxşy dilegler bilen maňlaýlaryna silmeklary hemmelerin begençli buýsançlaryny göýge ýetirdi. Akerwan dawarasy soňra paýtalar salagy kärhanasyndan dowam etdi. Dawarasyn o işgärlanyň müçäram nasibetli ýüri totaýarlan şowkuny çykyşlaryny goşdy. Ýaşdakylaryň ustatlyklaryny ýerine ýetiren aýdym saatlaryna tanşlaryna bagtyar il günümiň ata-watamyň türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyň we hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdaramyň amala aşyrýan sahawatly işlerini täze taryhy döwrümde hemde pek zähmete söýgüleriniň uwunç buýsançlarynyň çeksizliginiň hoş awady bolup ýanlany. Bu görünme çäranyň dowamyna çörek dokma, gök bakça we miwe önümleriniň türkmen halkynyň ekrançylykda gadymdan ulanyp gelen zähmet guralarynyň sergileri has köp adamly boldy. Bu ýerde sekilerde türkmen halk aýdym saatlaryny ýerine ýetirýän dutarşy başy saadanylar dawaranyň ýaraşy bolýarlar. Harmanyňda bereket, Ahal vilayatynyň Ustat paýtasy Babaday hanary